Aydımçı, showman, şahir, sadanlı, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Assalamu alaikum edildiler, mehriban vatandaşlar. Türkmen Portal web-saytında yayılımda yine sizin için tanışılar adlı gepleşmemiz devam ediyor. Bugün bolsa bizim tanışılar adlı gepleşmemizin mehmani meşhur sadanna yigdimiz. Yani ritim tutmak ve dip kakmak bilen halkın bir neçe müştaklarının tuygusunu kazanmaya başaran Didar Çarşlı. Hoş gördük gepleşigimizde. Gelenim tamam. İlkinci nöwatda gepleşik bilen tanıştyrsak, näder kuwatda Güldemin Sowda we Dinjaş merkezinde bu ýerde ýazgy edýät. Indi tanışylar atly gepleşigimiz adyndan belli bolşaly, özüňiz ýa tanışylar atlaşy. Indi şu ýerde her bir gelen adamyň bir esasy maksatymyz logika bilen arasyny barlap görmek. Logik taýdan nähili, ýani eger-de logik taýdan durmuşda ýagdaýyň gowalan ýagdaýyny sen sadanna bolup bilýärmi diýen sowala şuň dogry jogap tapýar. Ýani sadanna bolmak üçin kim bolmaly diýipde, umumyň bu ýagdaýlar äder ençe gyzykly sowallar garaşatdy. Taýyn boltamyz başlap bilýär. Şertini düşündirýär. 5 minut wagtymyz bar. 15 tane sowalymyz bar. Bilmedik ýagdaýyňyzda wagtlaap durman geçlip bilýäňiz, bir ýagdaýda bir gereken tanşyňda ýa dostlugyňda jaňat bilýäňiz. Gerek bolan ýagdaýynda da şoňa mätäşlik duýýar. Akyllar diýelik, kontaktda taýýarlaýyn. Ýok, şu wagtda näme taýýarlap bilýäňiz. Taýyn etdiňiz wagty başlatjak, bu başlap bilýär. Ay başlaýar. Gowşakdyryn ýöne. Aýda. Öňünden gaçýaň ha. Ben wagty tapaly bir wagty başladýar, ýygynym görberer. Onda mehriban adamlar wagt başlady. Erkinji tawar şeýle. Siz ilgow ýarşyna gatnaşýaňyz, ikinji bolup barýan turgönden geçdiňiz, näsinji ýer bolarsyňyz? İkinji bolup barýan. İkinji bolup barýandan geçýäň, näsinji ýer bolýar? İkinji bolýar. Dogry jogap, ikinji birinjiden geçýäň o. Indi ikinji sowal. Kim işi öňde bolsa da hiç wagt ýygynyň ýetip ýa-da deňleşip bolmaýan zat näme? Kim işi öňde bolsa da hiç wagt ýygynyň ýetip deňleşip bolmaýan zat. No. Yetip deňleşip bolmaýan. Yetip ýa deňleşip bolan. Wagt ýa-da başgaça geljek, dogry jogap. Indi haýsy aýda adamlar adiýatdy. Haýsy aýda adamlar beýlekler garanda adiýatdy. Adiýatdy. No. O nimede? Haýsy aýda? Abi kışta köp ýatylýar. O gün ýer. Onda haýsy aýda? Tomutda 3 iýunna. Tomutda adiýatdylar şonda şeýlemi? Haýsy aýda adiýatdylar. Abs gije ýatylýar ya. Yo, planet adı ama haýsy aýda? Iýunna bir ay aýtmaly. Towa bir aýda aýtmaly, bir ay. Bir aýda adamlar adiýatdylar. Näme şu? Uy, orada. Näçin? Ýok, näde orjagap däl. Indi iň uly gazyna da sygmaýan zat näme zat? Iň uly gazyna da sygan. Geçdi ýa-elim näme bilen. Geçdi bilýär. O iň uly gazyna da sygan okşuda. Aýa geç. Bala. Petdejik ýerden garýa. Petdejik ýerden garýa. O nakyllämi? Ýok, matalan. Nakıl bolsa näme bolsun? Ýok. Petdejik ýerden garýa. Düzmergenler. O, bala işen düzmergen. Şo, tahtı bıraklar. Yo, del başka. Başka näme bolupdylar? Petdejik ýerden garýa ýa. Muny göden ötürün şeýlere görüşdi. Uy, elek dogry jogap. Indi şeýle ýagdaý, nähil taryalkadan işlet ip bolanok. Aýdymam goýup bara, hedil berdi. Aha. Nähil taryalkadan işlet ip bolanok. Işletsen işlet ip bolmaýar şonu. Nähil taryalkadan. Yo geç. Bale. Diýog sözüne men guşlara değişil diýip bilermi? Pingüýlan ýanyna otur diýe şeýle köpçülik bolup oturuş bolup. Diýog şerinden turýar, menem guş gip diýip bilermi şonu? Awa. Näme üçin? Diýog diýip aýdyp durýar. Yo, diýip bilmeýär. Uy, uçup bilen o. Diýip bilen a, uçmakda maksat däl. Jogap näýdi? Diýip bilmeýär, ola näme dogry? Näme üçin? Näme üçin diýip bilmeýär? Uçup bilmeýän adam şoň üçin. Yo, näme dogry? Balýat gaýtyp geler. Gyzykly logika sowallar.
olara jogap berýän meşhur adamlar. Bularyň eklifi tanşýüzlerde. Tanşýüzler bolsa Türkmen portal web saytynyň YouTube sahypasynda. Bir torduň üstünde 10 tane şem ýantyr. Men barýan şolaň 4-süni öçürýän torduň üstünde neçe şem galar? 4 alada. 6 şem galar. Ýok da. 4 üstü täze. Barıp 4-süni öçürýän men. 10 tane şem ýantyr. 10 tane şem ýantyr, 4-süni. Neçe şem galar? 10. Dogry, ýok, 10. Täze. Sekundda bir gedek, sagatda bir gedek başodat, ýöne minutda ýok, näme? Sekundda bir va, sagatda da bir va, minutda da ýok hiç. Ya geç. Böyle ya. O değilliği Eiffel başniýetyne deň bolan, ýöne hiç ýyl agram bolmady dat näme? Edil Eiffel'in bilen desseň ýöne agram ýok diýdiňmi? Telestudyo. Agram baram, ne edip ýok? Başla. Ya geç. Böyle ya, mundanam geçet. Häkiller täzeden dolanyp gel. Iň ul gadyna da sygmaýan dat. Iň ul gadyna da sygan ol. Demek gadyna sygýan dat bolmaly. Umman maksat şu. Ünlü gadyna sygmaýan zat. Bir zat bolmaly bir. Zat. Aslında o bir material zat ýöne gadyna sygan ol. Sebäbi gadyna sygmak üçin ýasalanok da. Niyeti başga. Gapagy. Gadynyň gapagy, dogry jogap. Ene Didar Çerşliw bugün günne 5 minutumy sizin üçin nähtäwetleşin diýip tamam boldy. Sowallaryň ýakytyna dogry jogap tapyp ýetişmekden azapdy. Ýani ýok. Şertini öňünden aýtjakdym, ýöne sen tanış bolan soň bilýän öňüne aýdyp durmadym. Sebäbi bu tanışýylar gepleşigimizde ähli soraga dogry jogap berip ýetişmeden ýörüte şertimiz bar. Şertimiz hem şeýle bugün günne biziň ähli Türkmen portal web saytymyzyň tomaşaçylaryna sungat döretmek üçin, eser döretmek üçin, sab döretmek üçin sab guralynyň gerek dälligini suwd edin. Tadan hökmünde bilemek näkil görnüşde suwd etjekdi. Sab gural bolmadyk ýagdaýda saat çalynda. Bolmasa sungat döret bolýar. Saat çalyn. Bir daha edin. Başladyk. Edar taýaňam al kelsin toýa barýadymmy? Toýa da bar, göçünde toýa geçsin. Manda bir toýa gitmäken birinji bir sungat görkezdim, arkaň toýa gidip. Başladyk. Didar köp sağ olun. Yine var ya, köp minnetdarlığımı bildirer. Eýler görmek astulam goýduňyzdam ýerine. Şöyleme mehruallar gözüňiziň alyna sağ sunat emele geldi doğrudan. Didar, kutlayan geleniňiz üçin köp sağ olun. Size ýürüte dürüst toparmyzyň adyny himayetkarlygymyň adyna sowgatlar we Vexis Parfümeriýa dukanynyň adyndan ýürüte ýa-da toýa baraňyzda da ähli şo toýdak mehmanlar özüňize üns çeker ýaly ýürüte size şeýle sowgat ýollaýar. Bu ýerde Bosan konsept dukany size ojoňyzda öňüňizde diňe agdygylyk hökm sürsün diýip şeýle sowgat ýollaýar. Biziň täze himayetkarymyz ýüpek çojak jeňet üçin diýal Bolt adly meşhur brandyň eýesi we öz sowgatlaryny ýollapdyr we içinde kupony bar elbetde. Ýene bu ýerde bolsa Katmer kafesynyň adyndan ajaýyp sowgatlar, ajaýyp fiýjilikler boýtuda fiýjigillerde şaýat bolalýar we esasana mene Ziyatkil ýörüte kandisör önümleri size bir fiýjilik ýollap bu nesip bolsa ýakly tanşyrsleňizi dostlaryňyz maşgalaryňyz bir agdym fiýjik begenleriň diýerde. Didar, ýene bir ýoly geleňiz gatnaşanyňyza köp sag bolun. Bu netije görkezdiňiz. Bundan meýlegem diňe toýly güllerde ajaýyp watanymyzda, toýly ýurtumyzda, diňe toýly güllerde şaýat bolýança, şolarda görüşýänçe hoş sag bolun. Sag bol, aýdan bolsam bara maşgala gelerdim. Aýtsaklaryň tomaşaçylary ýetirjek ma bolsa. Ilki bilen işiňizde ulul sürkle ardy etýär. Bundan meýlegem hasam berkemegini, awraýyňyň işiňiň hasam ýokary depinde dowam etmegini tüýsürt alyp
Biziň etýän, meniň etýän kiçik işlerime ulu baha berip çağıranız üçin köp minnetdar. Sağ olun. Dürüst toparlyň adından, hem ýigitler adından köp sağ olun. Ona näme? Bizim siz bilen şeýle ýagdaý dostlaşýak, mähruallar ýadygarlyk suraty düşýär, geçiräň bularny. Geçiräň näme salamlaşyk şeýdi. Geçiräň. Kynna, ene, bizim himayetgarlarymyzyň töwelime joşýarlygy. Şeýdip suraty düşýär, ýadygarlyk we siz bilen hoşlaşýak mähruallar. Sağ olun.